Salam hormatly watandaşlar. Bugünkü gysga söhbetdeşligimiz şol dün yurt içinden daşından ya Türkmenistan bilen baglanyşykly mesele boýunça kan adam jaň edip sorady ya hat ýazdylar ogu. Adamlar gyzyklanýan bir mesele olam ogu Türkmenistanyň ýanky İstanbul'a iksan samalyot uçupmuş ya İstanbul'dan Türkmenistan iksan samalyot gidermiş. Şular barada, şu ýagdaý barada näme bilýäňiz, näme aýdyp bilersiňiz halmyrada diýip watandaşlarymyz menden aýşa tutdylar. Hormatly watandaşlar, men bu barada aýdyp biljek zadym, birini anygyrak bilýän zadym, şol İstanbul'dan Krasnovodska ýa-da täze ady bilen Türkmen başap dün bir samalyotyň uçurlugy ol aýan. Onun içine näçe adam mindiripdir, näçe adam gidipdir, ol belli däl. Ýöne ýene bir informasiýa bardy, ýene-de bir samalyot ýanky Türkmenistanyň İstanbul'a gelipdir. We şo samalyotyň içinde 100-den gowrak Türkmenistanly ýanky raýatlarmy ýa adamsy ýan ýollaşy Türkiýede ýa daşary ýurtlarda ýaşap beren raýatlarymyz şolar ýurtdaşyna çykypdyrlar Türkmenistandan diýilen bular ýaly maglumat bar. Ýöne şol maglumat menne tasdiklenmedi. Emma şol ýanky İstanbul'dan Krasnovodska uçar barada 3-4 ýerden hawa şu dogry diýip maňa habar geldi. Indi näme bilen baglanyşykly bolup biler? Bir samalyot orta hasapdan Boeing bolsa 250 adam alyp gelýär de öz bortuny ýa linery ýerleşýär. Onu näme üçin diňe 100 adam uçup gaýdypdyr Türkmenistany bir sora. Ýygyny eger bir samalyot uçýan bolsa onu diýmek ýene-de 250 adam akydylmaly. Olar kim? Öň ellerine biletleri bolan ýolagçylarmy? Ýa-da agyr hassa ýatarlarmy? Ýa-da Türkiýanyň territoriýasyna ödürli kanun bozmalary ýüzülerini ýa-da jenaýet eden adamlarmy? Kim olar? Bu barada kelam agyr söz ýok. Ýöne biz indi öz pikirimizi aýtmaly bolýarsa. Meselen bilýän zadymy Türkiýede Gatkan Türkmenistanly, Gatkan ýany men bilemakda 200 adam, 300 adam, 500 adam anyk maglumat ýok. Ýöne Gatkan adam şol ýemede lagerlerde, deport edilýän lagerlerde saklanylýan. Näme üçin? Sebäp olaryň eden bir kanunçylyk hereketleri var. Ordurly bir kanunçylyk bolup biler ýa-da jenaýet işimi. Näme? Bize onu aýan eden adam ýok. Ýöne şu ýeme beýdürgünçilikleň ýa bir kanunçylyklaryň toparyna degişli adamlar deport edilmeli. Türkiýe hökümeti talap edipdir da Türkmenistan tarapyna bize gelen maglumata göre. Akitde bu adamlaryň ýygyny biziň döwletimizde bulary mugut iýim nahar iýmit bermäge ýa türmede saklama ornumuzam ýok, islegimizam ýok diýen ýaly. Öz raýatlaryň özüne eýelik etdiýen terde aýdylypdyr diýilen de maglumat bar. Bir hem hakykata dogry gabat gelýärmi ýokmy belli däl. Ýöne şol bir sanyna şol diňe Türkiýeden jenaýet eden adamlary ýa kanun bozan adamlar Türkmenistan ýygyna deport alýar diýmek sözünden kaçmak üçin arasyna şol agyr ýatan hassalar bar. Bugun bolmasa erti amanadan tawsyrjak. Ine olaram giden bolmak gaty ahtimal. Sebäp ol Türkmenistanyň peýdasyna däl bu adamlaryň Türkiýede ýok bolmagy inni watandaşlarymyz habarly bolup dur. Ana Türkiýede ýok bolanlar nirde jaýlanýanlygyndan bilýär, näçe eýesiz mazaryň barlygyndan bilýär. Inni ol Türkmenistanyň hökümeti bu zatlary giýilip saklajagam bolsa başartmajagyna da gözüni ýetirip otyr. Şonuň üçin şular ýaly agyr hassalary Türkmenistany akitse hökümeti ol özüni goramak üçin bähwetdiler. Ol adamlaryň saglygy üçin näme Türkmenistany bu adamlary saglygyny bejertmek üçin modern terze gurulan keselhanalar garaşyp durmy? Elbetde ýok. Ya olara derman merjek bolup duran aptekler işläp durmy? Ýok. Biz bilýärse hemmemiz näil gytçylyk bar şol ýurdun içinde.
Hemme zat para yatan. Deňe şol öläse de ýurdun içinde ses sedasy ölsün hiç ýere ýaýramasyn ow. Şo niýet bilen Türkmenistan şu agyr hassalary ýygyny. Men şu mesele boýunça aýdy biljek zadım şu Türkiýe gelen samalyotlar bar. Diýöni ýalňyşmasam aýyň 22-sine ýene de bir reis şol Arkemedan İstanbul'dan Türkmenistan'a uçmalyyan bir gurrun bar. Oňam aňyrsyna anygyny wagt golaýlaryny belki ýetip biler. Ýöne şol uçýan uçarlaryň hiç birisi Aşgabatda gonanak ol hakykat. Akydip ýanky ýa ýemede Çarjogda karantinni saklaýarlar adamlar ýa-da ýemede Türkmen maşy diýerde Türkmen maşy bolan bilen ol Krasnovodskiň özüne de ol akydyp çölbeýwany bir ýerde saklaýarlar. Indi karantin möhledinem soňky gelen maglumatlara görä owul görýän başda 2 hepde diýip aýdypdylar da. Ýanky 20-nji ýylyň fevral martyny Hytaýdan getirilen studentlerimiz var. Olar 2 hepde karantinde bolupdylar. Şol koronavirus geçmeliler sebäpli. Sonra onu 3 hepde geçirdiler. Indi iň soňky akydylan reýsaki adamlar 39 günden soň karantinden çykyp belipdirler. Olar nähili karantin? Toňsun jokurma ıssysyny, suwsuzlyk, iýmetsizlik, haladynlikler ýok. Ol palatkalaryň içinde arada bir uğradypdyr, bilemekçinmi ýalan şo palatkalaryň biriniň ýanyp duran suraty var, TikTokda goýupdyr, şol maňa uğradypdyr, hamrada göräýsiňiz. Oňa gördüm ýöne men onu özümde goýup bilemekçi ol habaryň anygyna ýetmän men näde bol goýy. Ýöne görülýän adamlar şol türkmen dilini ekranyň ýeňsesinde hem dokumentlerimiz, pasportlarymyz ýanyny diýdi. Diýmek şol karantina zonadaky şol ýan gurulan palatkaň biri ýanyny bolmaly. Ine bilen bir ýagdaý. Indi anyk habar dün Russiýa Federasiýasynyň ýanky prezidenti Vladimir Putin bir kanuny gol çekdi. Ol kanunyň aýdylyşyna görä ýanky Russiýa Federasiýasyny wizasyz ýa-da deport edilmeli adamlar wizasy oturulýy üçin adamlaryň möhledini 30-njy sentýabr çelli uzaldyýanlygyny aýtdy. Olan bir şert bilen egerde şol adamlar Russiýanyň Russiýa Federasiýasynyň territoriýasyny beýdüzgünçilik etmän ýagdaýynda kanunlary bolmadyk halatyny onu olar 30-njy sentýabr çelli Russiýa Federasiýasynyň territoriýasyny ýaşap bilerler. Ýöne şondan soňra şoňa çelli meselelerini çözmese ýa bizi ýagdaýyny uzaltmasalar onu deport ediljekdir diýip ine şular ýaly permany gol çekipdir. Şol perman şu günden güýje girýär. Dünden güýje girdi. Emma şu günden ýene de bir perman bir şol permanyň ikinji bölümi güýje girdi. 16-njy iýundan başlap Russiýa Federasiýasyna ýylyň ahyryna çelli wagtlaýyn ýaşamak üçin wiza ruhsat berilmeýär. Şol ýatyrly. Inni ýok şol. Şunun aňryk ýok. Wagtlaýyn wiza berilmeýär Russiýada. Onun üçin watandaşlarymyň näme üçin aýdýar? Birinciden şol Russiýa Federasiýasyna ýaşap beren Türkmenistanly watandaşlarymyz bar, studentlerimiz bar, işe giderlerimiz bar, beýleki mezur bolup çykyp giderler bar, ýa gelip bilmän ýöreler bar Türkmenistan kabul etmänligi üçin. Size şol informasiýa bilip goýun. Siz şo taýdaky wagtlaýyn ýaşaýyş möhletiniz 30-njy sentýabrda gutarýar. Şoňa çelli siz şonu wagtlaýyn ýaşaýyşy hemişeligi urmaly. Ýa bir iş tapıp şo taýda size iş berici, howa şolardan menne resmi işleýär, döwlete de doly ýanky salgytdan töläp otur dip ýanky migrasiýon gullugy arda ýazylsa belki şonu düzeldiler. Onu yerli juristler bilen yerli kanunçylygyň çagyna çözüp bilersiňiz. Ýok bolmasa da bize ýazyň nähil edip emetmeli bolsa biz juristleri şu bilermeleri Russiýa Federasiýasyna ýaşaýan bize kömek edebiljek juristler bar bolsa size ýüzlenýän gaýrat edin, öz watandaşlaryňyza şu meselede kömek etmeniz zerur bolupdyr. Ol bir. İkinciden bizi ýanky
Türkmenleri o sağda görüp o ay bir bilimsiz görüp ağlamağa tayyar o yalançılar kezzaplar yeterlik şol sanny Russiya Federasyasynda da Türkmenistanyň öz içinde de nämeden ibaret bu yalançylyk. Ay ine biz size viza açıp bereline Orsiýada gitmäge ya galmagy ya nämetmäge ine plança $1000 berin näme yalan. Şolar ýaly sowda girmäň watandaşlar. Hany prezidentin fermany bar. Onu hiç kim bozma hakkı yok. Beren pulumuz koyuyor. Yöne siz resmi kanunu şartta ne atıp uzaldık bilýäňiz 30. sentýabrdan agryk. Şoň aladasy bilen bolun. Demek size dine bir yol resmi iş özlemek galya ya da resmi şartta yankı nikahsız ýaşap beren bolsaňyz nikahlaňyzy yankı nikah ýagdaýyňyzy resmileşdirmek yankı zakysdan geçmek mümkinçiligi bar. Okulu bolsaňyzam goý şol ýanky universitetiň ýol başçylary sizi resmi ýagdaýda şu biziň okuw jaýymyzda şol student okap ber, näçe ýyl ýa näçe kur, näçinji kurs dowam etdirmeginem sizden haýyş etýäsip bolurum. Öz geregini ýanky öz bilim ministrligine oňusy bilenim ýene demigrasiýon gullugy ýüzlenip belerler. Şoň üçin şu günden alada edin öz geleceğinizi. Russiya Federasyasyndaky Türkmenistan illeşlemi. Men size ýüzlenýän. Ol Putinin ol ömesi permanent diňe Türkmenistana degişler ol ähli migrasiýada ýaşap beren emigrantlara degişli. İş ýanky emigrantlar bolsun okuw tapawdy ýok nädip düşünen bolsa Russiýanyň territoriýasyny. Olar şo gerekmejek adamlardan arasalanmakçy bolýar. Onun men düşünmeklik bilen kabul edýän bugunky dünýäde dören gaty agyr ýagdaýda pandemiýa zerarly köp döwletleriň ykdysadyýety çökdi. Şol sany boyun alsa almasa Orsiýadyň öňkü gurugy ýok. Demek öz içinde halkı işletmeli, öz içinde halkı iýmitletmeli, şolun aladasy bilen bolmaly. Bizinkiler diýärim şol Orta Aziýadan gelen ýanky güllükçüler, gullukçular, köçe söpürýärler, tamar assalýarly guruluşçular inni olara gerek däl bolup çykdy. Täp olaryň ykdysadyýety munça adamyň, munça işçini göterenak we oňa da talap ýok. Şoň üçin ene deportasiýa. Şonu siz düşünmeklik bilen kabul edin vatandaşlar. Ene şugunlukça kıyıskaça şu iki temany sizin dikkatinize yetirmekçidim. Eger goşmaça bir zatlar gelen bolsa, gelse men aýdar ýa-siz bilýän bolsaňyz, ene şuň çıkışynyň aşagyna ýazyn goý, beýleki vatandaşlarymyzam şu zatlary bilsin. Ýene de sizden etjek haýyşdym. Şol Türkiýeden ýa-ni Istanbuldan düýünki Türkmen maşa ýa-ni Krasnovodska ugradylan adamların arasında yankı deportasiya edilen adamların arasında tanıyanınız, bilýäniz bar bolsa şolaryň adyny, familiýasyny bize ýetirin. Bize islemeseňiz islenlik yankı şol hukuk goraýjy guramalar bar. Olan adlaryny, özlerini siz bilýäniz. Ana internetde informasiýa dolup dur. Ýetirin, boş goýman şo ýer näme üçin? Sebäp şol adamlaryň gelecekde ykbalyny ýerlemek üçin şol adamlar yankı bularyň elekden geçirýän konsentrasiýon lagerynyň, konslagerynyň diýeri çykyp çağalarynyň ýa maşgalasynyň arasyna gowuşdymy ýa-da bulary türme bassalarmy näme jeda berdiler diýerim ýok. Şo zatlar bilmek üçin, anyklamak üçin bize monitoring etmäge mümkinçilik boljak. Gaýrat edin ýygyna galarlar, tanıyanlar, bilýänler. Islenlik edara guruma adamlara uğradym. Şu bilýän, şu adamlar uğradylan adamlar bardy bilýän zadyny. Orduny biz diýip oturma, ýöne şol işler edilmeli sebäp biz birek arka durmaly ýerimiz şu taýda. Halka ýeçilik etmeli bolsak biz birek şular ýaly ýerde ýeçilik etmeli. Sebäp adamlar äkidilli netijesini bilenler. Indi görýäňmi 39 günden soň karantindan çykypdyr, bir adam habar edip dünýä ýaýrady. Ýani şular ýaly güne düşdükdi. Bu giderlen kinahil bolsa. Buların içinde näçesi şol ýanky Türkiýanyň kada kanunlaryny bozan adamlar, näçesi agyr hassy adamlar. Ine şonu anyklamak gerek. Gaýrat edin şu informasiýany mümkin kadar ýetirin, ýaýradyn. Borunu vatandaşlar şu ulukça sağa oturun hemmäňiziň öýüňize salyk.